Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 30-njy sentýabrdaky sanyna Oleg Kononenko Türkmenistanyň ösüşine hemişe uly goşun goşmagy taýýardyryn. Awganistan topuk taslamatyny başlamaga taýýar. Türkiýede 4-nji bütün dünýä çarwa oýunlaryna badalga berildi. Türkmen türgünleri Özbegistanyň 11 medal gazandy ýaly habarlary ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişden seredip geçelim. Oleg Kononenko Türkmenistanyň ösüşine hemişe uly goşun goşmaga taýýardyryn. Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň gahrymany, tälimçi, kosmonawt synagyçy, Roskosmos döwlet korporasiýasynyň kosmonawtlar toparynyň serkerdesi Oleg Kononenko Türkmenistanyň prezidentine garaşsyzlyk bayramy münasibetli gutluk hatyny berdi. Ol öz gutluk hatyna garaşsyz bitarap Türkmenistanyň öňe okuluny hereket etmegine hemişe uly goşun goşmagy taýýardygyny bellädi. Kononenko'nun gutluk hatyny hususan şeýle diýilýär. Sizi Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Şatlıklı günne vatanım Türkmenistanyň siyasi durmuş ykdysady, alan bilim we beýleki ugurlarda yeten derejesini aýratyn buýsunç bilen bellemek isleýärin. Demokratik, açyklyk, adaletlik ýöreleri esasyna geçen taýlawlaryň netijesine siz Türkmen döwletine we halkyna başlatanlyk etmek bilen gahryman arkadagyň dörejlikli siýasatyny dowam edýäňiz. Ýurda ösüşiň we awadançylygyň halkara giňişlikdäki ornuny bütün dünýädäki awraýny pogtalandyrmak ýoly bilen önemli öňe alyp barýarsyňyz. Sizin parasatly başlatanlygyňyzda öňde goýulan ähli wezipeleriň ýerine ýetirilejekdigine, geljekki ýyllarda ösüşiň strategik maksatlaryna ýetiljekdigine ananýaryn. Garaşsyda beýtarap Türkmenistanyň öňe okulyny hereket etmegine hemişe uly goşun goşmaga taýýardyryn. Sizin bilen duşmaga örenşatdygymy ýene-de nyktamak isleýärin. Şeýle-de öz mehriban watandaşlaryma, Türkmenistanlara tüýsürekden gutlaklarymy we eň gowy arzuwlarymy beýan edýärin. Awganistan topuk taslamasyny başlamaga taýýar. Awganistanyň ilkinji vice-premieri Mullah Abdulgani baradar häzirki Awgan şertleriniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasyny durmuşa geçirmek üçin amatly mümkinçiliklerden öňäýtdi. Tolo News ýaýlymynyň internet neşriniň berýän habaryna görä, Mullah baradar Tapi Pipeline Company Limited ýolbaşçysy Muhammed Murat Amanow we Türkmenistanyň Awganistanaky adatdan daşary doluk tiýal elçisi Öwezov bilen duşdy. Awgan ygtyýarly wekili Awganistan İslam emirliginiň topuk gaz geçirjisine başlamaga taýýardygyny bellep, bu ugurda islendik hyzmatdaşlyga taýýardygyny belledi. Dağmagdan we Näwit ministrligi topuk gaz geçirjisi taslamasynyň gurulşygyny 2022-nji ýylyň oktýabrynda girişiljekdigini ma'lum etdi. Ýurdun daşary işleri ministrligi bolsa, texniki toparyň Türkmenistana saparda bolup, topuk gaz geçirjisi boýunça gepleşikler geçirjekdigini belläp geçdi. Bu toparyň indi kaýda Türkmenistana sapar bilen gelmegine we gepleşikleriň barşyny tebigy gazy, ilat we senagat tüzümlerine nähili paýlamak, ondan elektrik energiýasyny öndürmek, ilkinji tapgyryň hyratda başlanmagy ýaly meseleler boýunça pikir alşylmagyna garaşylýar. Awganistanyň Senagat we Magdan palatasy topuk taslamasynyň durmuşa geçirilmeginiň Awganistanyň öz-özüni üpçün etmegine kömek etjekdigini aýtdy. Türkiýede 4-nji bütün dünýä çarwa oýunlaryna badalga berildi. 29-njy sentýabrda Türkiýede 4-nji bütün dünýä çarwa oýunlaryna badalga berildi. Bu beýleşik 29-njy sentýabrdan 2-nji oktýabr aralygynda ýurdun Demirgazyk günwatarynaky Bursa welaýatynyň Iznik etrawyna geçiriler. Çarwa oýunlary öň 3 gezek Kyrgyzstanyň Isykyl kölüniň kenaryna geçirildi. Beýleşigiň guramaçysy bütün dünýä etnosport konfederasiýasydyr. Oýunlaryň açylyş dawrasyny Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow hem de Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow gatnaşdy. Oýunlara dünýäniň 102 ýurdundan 3000-den gowrak türgün gatnaşýar. Beýleşikler sportyň 13 görnüşinde geçirilýär. Türgünler görüş, açylyk sporty we ýaýdan ok atmak ýaly ugurlar boýunça okyplaryna synap görürler. Oýunlaryň geçýän ýerine usakhanalar we çadyrlar guruldy. Ähli isleg bildirýänler bu ýerde taýýarlanan milli aşgananyň nygmatlaryny dadyp bilerler. Menden başga tomaşaçylara at minmekde, ýaýdan ok atmakda özlerine synap görmek mümkinçiligi berilýär. Çağalar üçin oýun meýdançylary we çeperçilik usahanalary açyk. Konsert programmasy meýilleşdirilýär.
Türkmen türgönleri Özbekistan'da 11 medal kazandı. 24-25 sentyabr günleri Özbekistan'ın Samarkand şäherinde ýeňil atletika boýunça Merkezi Aziýanyň 4-nji açyk çempionaty geçirildi. Bu barada Türkmenistan gazetinde habar berilýär. Halkara sport şäheresiniň çägini ýeňil atletikanyň 41 görnüşi boýunça medallaryň 56 toplum ugrundaky ýarışlar dünýä döwletlerinden 300-den gowrak türgeni gadymy şäherde jemledi. Özbekistanyň sport ministrligi, Milli Olimpiya komiteti, ýeňil atletika Federasyasy Sewitleýin ýarışyň guramaçylary hökümine çykyş etdi. Merkezi Aziýanyň ýeňil atletika federatsiýasy bilen Özbek Neftgaz paýdarlar jemgyýeti de ýarışyň ýokary derejede geçmegine ýardam berdiler. Sewitleýin ýarışda Türkmenistanyň ýeňil atletikaçylar jemi 11 medala munasip bolalar. Şonuň 3'üsi altyn, 5'i kümüş, galan 3'üsi bolsa bürünç medallardyr. Biziň ýygyndymyzyň altyn medallarynyň 100 metr aralygy 12,12 sekundda geçen Valentina Meredowa, çekiş taňmak ýarışyny 69,10 metrlik netije görkezden Mergen Mehmedow we ýadrony 16,18 metr aralyga zyňmak türgenimiz Maksat Mehmedow dagy eýledi. Disklyňmak boýunça geçirilen ýarışlarda 52,41 metrlik netije gazanan Maksat Mehmedow o ýurdumyzyň 4x100 hemde 4x400 aralyk ylgama boýunça erkekler we zenanlar ýygynlary kümüş medallaryň jemi 5'sini eýelep ýokary netije gazanylar. Şunda erkekler ýurdumyzyň 4x100 metr aralygy 42,70 sekundda, 4x400 metr aralygy 3 minut 19,92 sekundda geçendigini bellemek gerek. Zenanlar ýygyndymy bolsa bu aralyklar üçin degişlikde 49,23 hemde 4 minut 5,60 sekund wagt sarf etdiler. Naýda zyňmak boýunça 49,89 metrlik netije görkezden Cennet Muhamova 100 metr aralygy 10,180 sekundda geçen Alisher Sadullayev we 7,60 metr aralygy böküp bilen Bagrat Gasanbekow dagy Sewit ýarışyny hormat münweriniň 3-nji basgançygyna çykdy. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasyna teze ýollaşy saýlandy. Steinmeier, Germaniýa Türkmenistanyň ygtybaly hyzmatdaşy bolar. Helga Maria Schmidt, Türkmenistanyň prezidenti bilen duşmak meniň üçin hormat. 30 sentyabr ýyldızlar näme diýe? Günlük täleýnama ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Ata Watan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.